Aýtdym-a men saňa Ronaldo gelmeýär diýip. Şeýle wideolar köpelip başlasa gerek. Aslynda ine şu oýunlar belli bolandan bäri iki topar bardy. Bir topar Ronaldo gelmez diýerdi. Ikinji topar bolsa elbetde Ronaldoň gelmesini isleýänlerdi. Indi gelmez diýenler olar hem öz içinde toparçalara bölünýär. Olaryň biri Ronaldonyň gelmesini islemeýänler, hakykatdan hem islemeýänler. Ikinjisi Ronaldo goňşy ýurtlara gitmedi, şol sebäpli gitmez diýenler. Üçünjisi bolsa Ronaldonyň diňe käbir oýunlara çykýanlygyny, ýagny oýunlary saýlap oýnaýanlygy. Indi geler diýenler bolsa, Olaram köplenç ýagdaýda gelermikä kim biler umuman şu nemede wideolar paýlaşyldy. Biz Ata Watanda mydama wideolarymyzda Ronaldoly Al Nassr ýa-da Ronaldolar gelse umuman şu nemede wideolar paýlaşypdyr. Ine bu günki ýörişimde-de gysgajyk ine habarlardan size soňky ýagdaýy şeýle ýetireýin. Aslynda geler diýen bolsanda, gelmez diýen bolsanda 50 prosent. Ýagny haýsyny saýlan bolsanda 50 prosent ýa bilerdiň, ýa bilmezdiň. Ol sebäpli özüňi bilgiç duýmak üçin bir sebäp ýokmyka diýen.